Şunça şoğuttu ama. Öýde de bilýär sawşunna. Anka saşan. Ana komedikmiş wat. Öýde tibonstek bişirip bilýärmi sen? İnternetten görüp bilýär reseptini. Reseptini öwrenmän, ardan bişirip boljaň. Sen näme bilýär? O doýarýal közüň it bişirýär mangalyň amy? Ýok. Sen öňde iň son koýdak läş gil, oňam ýa, daýlanny. Bärde iň o sowslara marnawat edile. Sen näme bilen marnawat edýär? Geçen ýylky täzeliň gala limon sirkesi bilen. Bärde açyk howada aras tasmana baglaňaşana nakaryle. Sen öňde näýeli? Bir aýlap ýugulmadyk joraplak iyi tutanlasa ondan iýişdirmäne çagyrýar. Ferep, soň üstüne limon ötürür işärler. Sen öňde näýeli? Kapak açyk klorlu 20 litrlik bidondan su içmeli. Oňam kapagy ýok diýip üstüne gara paket giydirýär. Gowman taşal. Ine Adriana Lima meýdeş vilka. Sen öňdäki vilkalar näýeli? Ucu bilen bankalar açylan, agyzy burun eýle-eýle gyşaran, siňekden mal ýermeşen vilkalar bilen iýiçmelim be. Bolýar ýöne şoğut sordum lan. Koy. Koy çay portanam koy.